Ilki bilen bizleri Facebook we YouTube arkaly görýän watandaşlarymyza, milletimize, dertdaşlarymyza Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Eziz dostlar, bu günler intihabatyň güni. Bizler hem bir jawan sypatda öz dertlerimiz bar. Türkmen halkynyň kança muşkulatlary bar, kança kynçylyklary bar, buny hemme kimem, hemmemiz hem bilýäris. Nä diýende bizler jawanlar iş ötmek üçin, ýagny bir iş aljak bolsak kança kynçylyklara galýarys. Birinjiden mysal bersem men özüm iki pohantun, ýagny iki lisansam bar. 4 ýyl bolýar lisans bolan, pohantuny halas eden, tamam edip bitiren. Amma her idara işe ötjek bolup barsam, kamýap hem bolsa kynçylyklar bizlere dogdurýarlar. Nä diýende bizlerde, ýagny alymyzda durar ýanak arkadagymyz ýok, bir wekilimiz ýok bizleriň sesimizi ýetişdirip idaralara aýtsa şularyň haky nä diýen näme üçin berilen ýok. Men ýanak müňlerçe jawanlar bar işsiz, ýagny istidatly jawanlar köp, amma bulara iş berilen ýok, bularyň sesleri eşdilen ýok, idara-maýdara waraklary, asnatlary öz ellerinde, amma bularyň sesi eşdilen ýok. Hemme dertlerimiz ne tanha jawanlaň, ýigitlerde, belki tamam ärselerde, tamamy bagşylarda bizleriň derdimiz köp. Ijtimaýy bagşylarda, ykdysady bagşylarda, ziraati bagşylarda, tälimi bagşylarda bizleriň derdimiz köp. Bulary baýat bir kişi bolsa, iki kişi bolsa bizlerden wekil kamýap bolup çykar ýanak bolsa. Ýagny bir müdiriýet bularyň ortalarynda gurşalsa, ýagny çykar ýanýak bolup. Bir raý häli tapsalar bular. Nädende Mazar Şerifde 38 idara bar. 38 idaralaryň bireginde-de bizler türkmen halkyndan reis ýa bir müdir ýa bir bestiçare alanlar ýok. Ha diýseň, mana bizler mysal şekilinde aýtsak, Riýasat akwamy kabaýla bardyk. Türkmen halkyndan hany şu ýerde barmy sizler mana riýasatyňyzyň ady Riýasat akwamy kabaýl diýsek, mana türkmen halkdan bizlerde bar. Hany diýip görkezseň bir çaý alyp gelýon. Her idara barsaň türkmeniň jaýy işigiň agzy bolup galan şyfahana barsaň işigiň agzynda paýradar türkmen, çaý alyp gelýon türkmen, aşpez türkmen. Näme üçin bular hemişe bizleriň jaýymyz işigiň agzy bolsun? Ýagny bizler hem öz wekilimizi, öz arkadagymyzy bir jelse edip, öz içimizde oturyşyp dakykan çykar ýaly istidatly şekil istidatly jawanlarymyzy baýat bizler intihap etsek. Hazirki zamanda mahkemelerde türkmen milletinden dostlarymyz köp-köp kynçylyklara duşup bular ýatylar mahkemede. Hatda bular öz hak-hukugyny ne adli, adli, adliýet tarapyndan hem, mahkeme tarapyndan hem, sarynwalyk tarapyndan hem bular aňlap bilen ýoklar şony. Öz öz muazzaf sarynwalyny, öz wekil mudafisini bular ýagny derk edip bilen ýoklar kimligini. Şul bisernewşt bular zyndanlarda ýatylar. Bularyň hakyndan difa ediş gerek. Fakat wekil boljak kişilerimiziň hedefi syrf manafi millet bolsun, ni manafi şahsy. Bizleriň milletimiziň sesini Riýasat Jamhurlyga her jaýdaki kynçylygymyz bar. Her jaýdaki bizler şu ýerde kynçylyga duçar bolan şöra bolup baryp ýetişdirsinler. Ta bizler bul derdu renju gamlarymyzdan şu güne çenli bizlere duçar bolup geldik şulary aýdyp bizler baýt bu kynçylyklardan ýagny halas bolsak. Ahyrda teşekkürlik etýän, minnetdarlyk bildirýän Ustad Buzurgwar Muhterem Amanullah Erkin we Muhammed Zahir Danişçu ki. galkynyş istejini, ýagny galkynyş hereketini bular ýola taşlapdyrlar. Teşekkür, minnetdar.